Salam himme, men Maltumada Gurtdeliv. Şuun çıkışımın teması viza kart hakkında. Yanlışmasam şulaydan başlap, şu Türkmenistan'daki banklar indi viza kartı pul salmak için okudu hatın arginalini talep edip başlapdırlar. Bolmasa öň şu okudu hatın suratını versen yeterlikdi, ýöne inni bolsa kartyňa pul salmak için okudu hatın arginalini poçtamyzy bilen Türkmenistan'a ýermeli. Ine şu waka başlap, şugun şu bizim viza kartymyzyň ýagdaýy hakynda we şoň meseleleri hakynda siz bilen paýlaşmakçym. Birinji, viza kartyň ýagdaýy hakynda aýdýanda biz viza karty ýekeje maksady üçin ulanýar. Olam her aýda 150-200 dollar töwerek pul çekmek üçin. Başga zat üçin biz öz viza kartymyzy ulanyp bilemdik. Onsoň viza kartyň meseleleri hakynda aýdylanda, mysal üçin ýöneköý meselen biri sen başga ýurda syýahat etdiň. Ýa-da başga şäherle syýahat etdiň, sende nagd pul bar. Senem şu howpsuzlyk üçin öz puluňy bir kartda götürmek isleýär. Emma bizim viza kartymyzda şu hyzmat hem ýok. Biz öz viza kartymyzda hiç pul salyp bilemdik özümiz. Sonra ikinji mesele, misal üçin sen Türkiýede bir işleýän bir migrant ýa-da student tapady ýok. Onuň şu Türkmenistandaky garnaşlaryna ýa-da tanışlaryna pul bermek maksadyň bar. Onuň şu ýerde aslında öz viza kartymyzyň üstünden pul berip bolmaly. Ýene-de şu ýerde bizim viza kartymyz ulanyp bilemdik. Viza kartymyzy ulanyp bilemdik. Sonra ýanlışmasam arada bir wakada bolupdyr şu Türkiýeden bir kişi Türkmenistana dollar üçin ösüble pul berjek bolarna şu dollarçy şoň pulny alyp gaçyp gitdi. Eger şu ýerde bizim viza kartymyz işlemek ýa-da işleýän bolsa şol kişi mümkin öz puluny ýitirmedi. Sonra üçüncü mesele şu birinji meňde Stefan bola. Üçüncü mesele şu diňe viza karty pul salmak, diňe Türkmenistandan däl, diňe garnaşlarymyz däl, başga ýurtlardan hem viza karty pul salmak. Mysal üçin aýdan, mysal üçin näme? Mysal üçin men Hytaýda okuyan, ozan okudan boş wagtym men internetde işlejekmişim. Adam iş berýän kişi menden sonra men viza kartymyň nomerini we aýlygy şoňa geçirjekdigini aýtdy. Emma şu ýerde biz öz viza kartymyzy ulanyp bilemdik. Sebebi viza kartymyz işlenmek. Ene gysgaça şu meseleler. Ondan insonlar aýtsam, bu meseleler çözülmeýän meselede. Şu eger gerek bolsa başga ýollar tapyp şu meseleleri çözüp bolýar. Ýöne şunu ýalap bir uşak düşük meseleler gawat dilenne bilemok. Mene her ýerde gözüme sora görän ine aýtdym, Maltumada. Haçana çenli sen şu viza kartyň bolmaly ýaly, pasportyň bolmaly ýaly, Türkmenistandaky kanunyň işlemesi ýaly däl, başga bilemok. Başga gyşyk ýol bilen ýaşarsan. Başga haçana çenli ozon biz ene şu datlaryň bolmasy ýaly gyşyk ýol bilen ýaşar. Pikir edip görüm. Şu meselelerim bir gün çözülmeli bar, dogrymy? Şoň üçin iň soňunda aýtjak zadym watandaşlarymyzdan sizem özüňize şeýle sorag berýärsiňiz diýip umyt etdim. Sizem bilemok gowdurmaşda ýaşamak isleýäňiz bardyr diýip umyt etdim. Eger şeýle bolsa, nesip bolsa geljekde ýene viza kart meselesi hakynda gurulýar. Şoň üçin şunu geljekde görüşýänçek.